Assalamu alaykum mehrbani ilişler, hormatly tomoşaçylar, aýdym taýdym hormatly müştaklary. Gülýän Gulatşan güneşi diýarymyzda berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylmyzda biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, öýe ojaklaryňyzyň abadan bolmagyny tutýan tutumly işleriňiziň elmydama rowaşlyklara, üstünliklere we senmegini tüýsüregimizden arzuw edýär. Türkmen halkymyzy baky bagtyar döwri ýetiren milli medeniýetimiziň, sunatymyzyň hak howanlary Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň Türkmen halkymyzy aýdym ýollarda bagtyar geljege tarap alyp barýan arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler elmydama rowaşlyklara wesensin. Atalamyzyň arzuw umytlaryna bina bolan garaşy hemişelik baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi hemişe toýly günler, bayramly günler ýar bolsun. Mehrbany ilişler, hormatly tomoşaçylar, ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen Türkmen wady Selaýlym tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän o wady sahnaty gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomoş etmäge çagyrýar. Mehrbany ilişler, hormatly tomoşaçylar, o wady sahnaty gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan aýdymçymyz bilen biz sizi tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü mihmany Ekin aýdymçymyz Baky Ataýew özüniň sadyny eýtleri bilen gepleşigimiziň bugünkü sanyny mihmançylykda Baky sadyny eýtler gepleşigimize hoş gördük. Tawar Muhammedova gepleşigimize çagyrýarys şu. Ine bakyp görüşme diýilsem toýlarda, bayramlarda halipalamyzdan miras alan aýdymlary, joşun aýdymlary ýerine ýetirip aýdym taýýa üçünde ruhy lezzet paýlak gelýän biz size bundan beýlegem sunugy dörejlik äleminde uly üstünlikleriň ýaranmalygyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Elmydama bunu şu diýarymyzda bagtyar watanmyzda gahrman arkadagly serdarly ýurdumyzda sunugy dörejlik äleminde üstünlikler hemişe size ýaranmalsyn. Gepleşigimiziň dowamynda da biz size üstün arzuw edýäs. Çünki dörejlik toparmadan taýýarlan şertleri we sowallamady bar. Şertden we sowallamady gepleşigiň dowamynda biz size ýetirer. Gepleşigimiziň başyny ilki aýdymyş kalbynyň çykýan o wagtlar dowlaňy diýleşim ýetirdim. Gepleşigimiň dowamyny halipalardan miras alan aýdymlary, joşkun aýdymlary sadan etlemizden bilelikde başardymyzdan ýerine ýetirip bereriz. Bir ýaşlar şurar o wagt saklarda çykyş etmäne, uly mümkinçilikler döret beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy serdarymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmydama rowajardyň. Köp sag bolun Baky, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi Baky biziň o wagty sahnaty gepleşigimiz 4 san şertden ibaret. Häzirim taýin bolsak gepleşigimiziň birinji şertine başlaýaly. Başsyny. Mehrbany ilişler, hormatly tomoşaçylar, biz o wagty sahnaty gepleşigimiziň birinji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň birinji şerti adatdakylar ýaly kalba singen aýdymlar diýip atlandyryly. Kalba singen aýdymlar şertimizde baksız bize kalba singen aýdymlardan 3 aýdym hödürlenmeli. Şol 3 aýdymy gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini SMS ýolan iletişimde jaň edip hödürler. Jaň etşegi iletişimi siziň hödürlän aýdymlaryň içinden bir aýdym saýlar. Haýsy aýdym saýlasa şol aýdymy ýerine ýetirmeli. Birinji şertimiz ören ýöneköy. Aýdymlaryň atlary bilen tomoşaçylarymyz tanış edýär. Haýsy aýdymlar? Ýaşlygym, ikinji Dilber, üçünji Garagöz. Ine mehrbany ilişler, hormatly tomoşaçylar, görüşme diýäli Baky Ataýew hödürlän aýdymlar şulardan ibaret. Häzir bolsa gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini SMS ýolan iletişimde jaň edýär. Geliň onu jaň etşegi iletişimiz bilen hemmemiz bilelikde tanış bolalım. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owasy Selaýlymyň o wagty sahnaty gepleşiginden jaň edýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış edäň. Men Akal welaýatynyň Göktepe etrabynyň Akal owasynyň ýaşaýjysy Sehet Murat Çarniýatow. Sehet Murat, biziň o wagty sahnaty gepleşigimiziň bugünkü sanyna Baky Ataýew gatnaşýar. Sadan eýtler bilen bilelikde. Baky gepleşigimiziň birinji şertinde kalba singen aýdymlar şertinde 3 aýdym saýlady. Şol 3 aýdymy häzir biz size hödürleýäs. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlaň. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymy Baky Ataýew gepleşigimiziň şu birinji şertinde siziň üçin ýerine ýetirip berer. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji hödürlejek aýdymyz ýaşlygym, ikinji hödürlejek aýdymyz Dilber, üçünji hödürlejek aýdymyz Garagöz. Eger mümkin bolsa, men üçin Garagöz diýen aýdymy ýerine ýetirip berse, men aýdymçymyzdan ören hoşal bolardym. Bolýar. Onda siziň üçin Garagöz diýen şol aýdymy Baky Ataýew häzir gepleşigimizde ýerine ýetirip berýär.
Gepleşmeden indeksanlarına gatnaşyp duruň, işçiňizde de uluşsunuklar ardy edýäs, dinlejeňiz aýdym bolsun, saat bolsun. Sağ olun. Köp sağ olun. Ene bakyp, görüşme diýäli, jaňadan iýleşmede Garagöz diýen aýdym saýladyp, onu näme şol aýdymy ýerine ýetirip beriň, bizi tomoşa edýän tomoşaçlarymyz, aýdym ta söýüjülerimiz dinlesinler, diýen jartynlar. Ulu howassylan komidara. Şirin canım oldun dostur, ordaydın garvudun sadalatı. Aman aman, aman aman, aman aman. Allah'ın canım o dostlara ver, parlamadır sana kayıt var ver. Aman eri, ah yarım, ah yarım. Sen gitsen bunlarla nedik ki sıra hainine değil o değil Allah'ın canım o dostları ver Arama dur sana kıyınlar Para vereyim, paracı vereyim, para vereyim Sen bununla nedik ki sıra hainine Aman aman, aman aman, aman aman Allah'ın canım o dostları ver Parlamadır sana kıyıları ver Aramız ayımız senin ver
Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, görüşmedi ýaly Türkmen owasy ýylymynda owady saknaty gepleşigimiz dowam edýär. Baky köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin jaňa dilen iýleşmediň istegini kanagatlandyryp aýdymy ýerine ýetirdiňiz. Endi baky biziň owady saknaty gepleşigimiziň ikinji şerti bar. Iýleşmediň hem has bir köp seslenýän, gowurýan şertleriniň biri. Mehriban tomoşaçylar, edidi iýleşler, biz owady saknaty gepleşigimiziň ikinji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň hem ikinji şerti seniň uşugyň diýip atlandyrylýar. Seniň uşugyň şertimizde baky, häzir biziň ses rejissýorumyz halypalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny eşitdirer. Ýanglanýan aýdymyň üstüdiňläp kimiň ýerine ýetirýändigini sesinden tanamaly. Eger almak isteseňiz, bolup biläjek 4 saat jogaplar bar, bilseňiz, tanasaňyz, gönlüňizden jogap berip bilýäňiz. Şertimi düşüklümü? Düşüklü. Onu mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, seniň uşuň tagypamyzyň birinji aýdymy ýanglanýar, aýdymy üns bilen diňleýäs, aýdym gitdi. Tapdım gördüm el verdim, tencil kırdım almadım, tercih etse gül verdim, yalvardım almadım. Hep de geçti ay geçti, bir nazar kalmadım. Senin fideliği, day parçası yaliği. Ene görüşmedi ýaly baky aýdyma ýanglanýar. Mümkin olsa Muhammed Ara şu jogaplara tanış olaylar. Bolýap, baky onu biz sizi jogaplar bilen tanış edýäs. Mehriban tomoşaçylar, edidi iýleşler, bolup biläjek jogaplarymyz şular. Birinji jogap Sapar Murat Babaýew, ikinji Annaberdi Attanow, üçünji Murat Durdy Saparow, dördünji Wurt Nazarow. İkinci jogap saýlan Annaberdi Attanow. Annaberdi Attanow diýip jogap berýäňiz. Jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar. Jogap elbetde dogry, jogap dogry, dogrudan Annaberdi Attanowyň ýerine ýetiren goňşugy diýen aýdymy elbetde. Bu aýdymy başga da bir näçe ýaş şagirdler, bagçylar, aýdymçylar toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirip gelýärler. Çünki bu aýdymam ýüreklerde, kalplarda ýaşaýan kalbasyňan aýdym. Endi bolsa seniň uşuň tagypamyzyň baky ikinji aýdym ýanglanýar. Aýdymy ýene-de üstünden diňleýäs. Mehriban tomoşaçylar, aýdym gitdi. Näge kan gidirdim gülü gülşeni, näge kan gidirdim gülü gülşeni, gülgül ýanaklarың ýadyma düşdi. Alma ýanaryňa gözüm düşene, alma ýanaklarың ýadyma düşdi. Alma ýanaryňa gözüm düşene, alma ýanaklarың ýadyma düşdi. Alma ýanaklarың ýadyma düşdi. Mümkin olsa Muhammed Ara jogaplara tanışaýar. Bolýap, jogaplar bilen onu baky biz sizi tanış edýäs. Elbetde şu wagt şol aýdym ýanglanandan aýdym söýüjlümizim öz jogaplaryny berendirler. Ýöne mehriban tomoşaçylar, baky taýfyň berjek jogabym hemmemiz üçin gyzykly. Häzir bolsa bolup biläjek jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Mähmet Şaryf, ikinji Rehnet Arnaglyjew, üçünji Suhan Orazberdiýew, dördünji Gurban Gummanow. Dördüncü jogap saýlaýlan Halypa bagşy Gurban Gummanow. Jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar, ýanky ýanglanan aýdymy ýerine ýetiren Halypa Gurban Gummanow diýip baky taýyp jogap berýär. Jogabym elbetde dogry, jogap dogry, dogrudan da Halypa Gurban Gummanow. Berekella diýäs baky ikinji ýanglanan aýdymym sesinden bilinmegi tanımak başardyňyz. Mehriban tomoşaçylar, seniň uşuň tagypamyzyň ahyrky aýdym ýanglanýar. Baky aýdymyň üstüne diňleýäs. Aýdym gitdi. Ene mehriban tomoşaçylar, ahyrky aýdymydan ýanglanýar. Baky Mümkin olsa jogaplara tanışaýar. bolýar. Biz siz onu ýene-de jogaplar bilen tanış edýäs. Endi şu wagt ýene-de aýdym söýüjler uly hujuw bilen aýdymy ýerine ýetiren Halypa plan diýip jogaplaryny berip durýarlar. Mehriban tomoşaçylar, ýene-de bakyň berjek jogaby bilen hemmemiz tanış bolýar. Bizim bolup biläjek jogaplar bilen baky taýyp tanış edýäs. Birinji jogap Atabaý Sargulyw, ikinji Kakadurdy Täjimow,
üçüncü Aman Ağacıkov, dördüncü Ögödeli Tekayev. Şu dördüncü Zowak saylawalan Halep Bagşy Ögödeli Tekayev. Bizim jogap kabul edýäs. Mehrban tomoşaçylar, jogap ne dogry? Del jogap dogry. Berekella, jogap dogry. Elbetde aýdymy ýerine ýetiren Halypov, Ögödeli Tekayev. Berekella, bakyp, ene görüşümiz ýalyp, seniň uşuň sakypamyzda ýanglanan aýdymlarymyň hemmesine dogry we anyk jogap bermegi başardyňyz. Bundan meýlegan biz size ulusünlükleriň ýaran bolmagy tüýsüregimizden arzuw edýäs. Gepleşigimiz bolsa, Mehrban tomoşaçylar, bakyp, o aýdymlar bilen dowam edäl. Bolýa uly höwes bilen. Oğudunca sıyratın var, benim sonun hayranı. Ne diyeyim de şu kalbimi seni saylap yani. Oğudunca sıyratın var, benim sonun hayranı. Ne diyeyim de şu kalbimi seni saylap yani. Sekir vakti daranıp sen, o da sanyan garayıp sen. Bir de var şey yürüyüp sen, gelmemin bilelem. Sekir vakti daranıp sen, o da sanyan garayıp sen. Bir de karşı yürüyüp sen, gelayda bilelem. Aydım aysam sen şanıma, gelmemin bir yanıma. Aşık olan bu halına, rehmem ayı gelmemin. Aydım aysam sen şanıma, gelmemin bir yanıma. Aşık olan bu halına, rehmem ayı gelmemin. Sekir vakti daranıp sen, o da sanyan garayıp sen. Bir de karşı yürüyüp sen, gelayda bilelem. Başının bağrını dağlayan, leletin diye bağlayan. Şanını desan bağlayan, gelayda bilelem. Başının bağrını dağlayan, leletin diye bağlayan. Şanını desan bağlayan, gelayda bilelem. Şanını desan bağlayan, gelmemin bilelem. Benim sevim sana bağlı olsa da, yaşın yadigar sana kalsa da. Benim sevim sana bağlı olsa da, yaşın yadigar sana kalsa da. Ömürlük taşımı kana alsa da, eşidin mi aydımı bulup yanlanır. Ömürlük taşımı kana alsa da, eşidin mi aydımı bulup yanlanır. Bu ne dersin, sebep dersin, yalnızlıkta gözün akan yaşıma. Bu ne dersin, sebep dersin,
Yalnızlıkta gözden akan yaşıma. Var etti bu piyene seni görmene, cimalıma kayın o canım bilmene. Var etti bu piyene seni görmene, ey cimalıma kayın o canım bilmene. Yürekte söylerim sana dimene, eşidin yaydıma bolup yanlarım. Yürekte söylerim sana dimene, eşidin yaydıma bolup yanlarım. Günahkarsin, sebepkarsin, yalnızlıkta gözden akan yaşıma. Günahkarsin, sebepkarsin, ayrılıkta gözden akan yaşıma. Oh oh oh, hey, ah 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 ah. Teşli köngüllere teselli berer Türkmenin aydymı Türkmenin saady. Ruhun galkyndyrar göwü göterer Türkmenin aydymı Türkmenin saady. Bagtyar ilimiň ajaýyp toyun wasp edip ýaglansan gurarlar oyun. Bugün menen senin waspyň sözläýin Türkmenin aydymy Türkmenin saady. Mehriban ileşler aydym sadyň hormatly muşdoklary Türkmen wasyla iliminde owazy saknat gepleşigimiz dowam edýär. Bakyp ýene bir ýoly ýerine ýetirip beren aydymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Indi biziň owazy saknat gepleşigimiziň 3-nji şertine gelip ýetdik. Mehriban tomoşaçylar, edil ileşler, gepleşigimiziň hem 3-nji şerti owazy sowaller diýip atlandyryl. Owazy sowaller şertimizde bakyp bilşime diýil bir näçe meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan şahirler bar, sadyny ýazan kompozitorlar. Biz iki uğur boyunca sowal taýýarladyk. Siz häzir haýsam bolsa bir uğur saýlamaly, ýa şahirler uğury, ýa da kompozitorlar. Haýsy uğur saýlasaňyz, şol uğur boyunca da biz size sowal berer. Şahirler onu taýlaýarlar. Şahirler onu saýlaýaňyz bolýar, özüňiz şeper eserleri, ýyşgyrlary, goşulary okumagy görýäňiz şeýlem. Muhammed Ra toylarda, bayramlarda şahirlerin goşkularyny, aydymlaryny, destanlaryny bilerikde halk köpçüligine ýetirýär. Şoň üçin şahirler uğur benim üçin ýeňirek goram kädi. Bolýar. Onda şahirler uğur boyunca biz size häzir sowal berýäs. Birinji owazy sowalymyzy ýetirýäs, sowal üstünden dinleýäs. Birinji owazy sowalymydan şeýle aýdym gady çalsana bagşy. Aýdyma bilýärsiňiz. Utar aly çyksam dünýä seýran. Şol aýdym. Ýani şol aýdymyň sözleri haýty şahyryň dörejine degişli. Muny da almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplar bar. Bilseňiz gönlüňizden jogap berip bilýäňiz. Muhammed Ra jogaplara tanşaýaly. Bolýar, onda biz siz jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Halil Kuliýew, ikinji Nur Bayramow, üçünji Anwer Dagabaýew, dördünji Aşyr Anadurdiýew. Üçüncü jogap saýlaýan Muhammed Ra Anwer Dagabaýew. Anwer Dagabaýew diýip jogap berýäňiz. Jogap kabul edýäs. Mehriban tomoşaçylar, jogap dogrymy ka? Jogap näme dogry? Del jogap dogry. Berekella, biz bilýäs, jogap dogry, dogrudan şahir Anwer Dagabaýewiň sözlerini döredilen çalsana bagşy diýen aýdym. Indi bolsa ikinji owazy sowalymyzy ýetirýäs. İkinji owazy sowalymyz şeýle aýdym gady Humaýew geldi. Humaýew geldi diýen aýdym.
aydym ýadyma düşýärseýler. Indi şol aydymyň sözleri haýsy şahyryň dörüjügünden. Muhammedara ýene jogaplarla tanışyp bolayly. Bolýap, jogaplar bilen bizi ýene de tanış edýäs. Birinji jogap Täşi Gurbanow. Ikinji Gara Seyitliýew. Üçüncü Halil Kuliýew, dördüncü Alty Akmammedow. Muhammedara şu dördüncü jogap saýlap alaýyn. Alty Akmammedow diýip jogap berýär. Alty Akmammedow jogap berýäňiz. Halil Kuliýew hem däl, Gara Seyitliýew hem däl, Täşi Gurbanow hem däl, Alty Akmammedow jogap berýäňiz. Onu bilen jogap kabul edýäs. Mehriban tomoşaçylar, jogap näme dogry? Däl, jogap dogry. Berekella, jogap dogry, dogrudyny Alty Akmammedowyň sözlerini döredilen Humaý gözle diýen aýdym. Indi bolsa, ahyrky owady sowalymyz bakyp, ondan soňra gepleşýümiz ýene de aýdymlar bilen dowam eder. Ahyrky sowalymyzam şeýle, aýdymyň ady Goşotar. Şelpeli dutara. Aydym ýadyma düşýär. Indi diýen aydymyň sözleri haýsy şahyryň dörüjüne degişli. Jogaplar alýasmy? Muhammedara ýene jogaplary tanışyp bolayly. Bolýar, jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Halil Kuliýew, ikinji Nur Bayramow, üçüncü Ata Atajanow, dördüncü Mehmet Seýidow. Muhammedara şu üçüncü jogap saýlap alaýyn Ata Atajanow. Ata Atajanow diýip jogap berýäňiz. Jogap kabul edýäs. Mehriban tomoşaçylar, Goşotar diýen aýdymyň sözleri şahyr Ata Atajanowyň dörüjüne degişli jogap berýär. Jogabym näme dogry? Däl, jogap dogry. Berekella, jogap dogry. Dogrudan şahyr Ata Atajanowyň sözlerini döredilen Goşotar diýen aýdym. Berekella diýäs bakyp, tuwelimi owady sowallar sahypamyzda da dogry we anyk jogap bermäge başardyňyz. Indi bolsa, gepleşýümizi ýene de aýdymlar bilen dowam edäýin. Bolýar Muhammedara urfa wesile. Dinleyi o düşmeden kaharlanada sana umut bağla geçer yaşlım barışka düşmüşüm ey takmadım şere sana umut bağla geçer yaşlım ey barışka düşmüşüm ey takmadım şere sana umut bağla geçer yaşım Yürürüm ovadırca, yürürüm udur Ağda hıncı düşlerim halkımın gardır Hey seni dey güdülürey ovanda ağdır Sana umut bağla geçer yaşım Seni dey güdülürey ovanda ağdır Sana umut bağla geçer yaşım Aşık olan seni Nilde diyen güle Bu derdi çekmek kıyın ol yar bana Ülke etme kaderlerem Tüdyerim sana Sana umut bağlam Geçer yaşım Ülke etme kaderlerem Tüdyerim sana Sana umut bağlam Geçer yaşım Hey sana umut bağlam Geçer yaşım Hey sana umut bağlam
geçer yaşım. Oh, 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 oh. Gel canım gidip durma, bir ana bunun görmeyi. Aşık şeker armanyayı, şeperelim unutman, unutman. Kara gudum, ey unutman, şirin südüm, unutman. Onu daiman, aydan sürürüm, unutman, unutman. Kara gudum, ey unutman, şirin südüm, unutman. Onu daiman, verir vadadan, unutman. Dokunmayı düşürme, ey beni gayra düşürmeyin. Gönül acı yaşına, kanınımı unutman, unutman. Kara gudum, ey unutman, şirin südüm, unutman. Onu daiman, aydan sürürüm, unutman, unutman. Kara gudum, ey unutman, şirin südüm, unutman. Onu daiman, verir vadadan, unutman. Sallanır işe geçer, şeperim unutman. Azadını keşte şeker, kara gülüm unutman, unutman. Kara gudum, ey unutman, şirin südüm, unutman. Onu daiman, aydan sürürüm, unutman, unutman. Kara gudum, ey unutman, şirin südüm, unutman. Onu daiman, verir vadadan, unutman. Aydan sürürüm, unutman. Aydan sürürüm, unutman. Mehriban ileşler, aydın taadın hormatly muşdoklary, Türkmen owasy ýylymynda owada sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň bu ýylky bolsa, Baka Ataýew taýdan eýitleri bilen gepleşigimizde myhmançylykda. Baky, biziň owada sahnat gepleşigimiziň indi ahyrky şertine gelip ýetdik. Mehriban ileşler, hormatly muşdoklary, gepleşigimiziň ahyrky şerti saýlanan aýdymlar diýip atlandyr. Saýlanan aýdymlar şertimizde baky aýdym dinlemek isläp biziň gepleşigimizde SMS ýollan bir näçe aýdym taýýüjlerimiz we ileşmemiz we şolaryň içinde has köp islewilerlen 2 aýdym saýladyk. Şol 2 aýdymy häzir biz size hödürleýär. Şolaryň içinden siz bir saýlan, aýsyn saýlasaňyz şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollan ileşmemiziň sanyny girip seredik görürüz hem de olaryň atlary bilen tomoşaşlarymyzy tanış ederiz. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji hödürlejek aýdymyz Dilber, ikinji hödürlejek aýdymyz Naramen. Dilber diýen aýdym saýla. Bolýap, onu bizim şol aýdym dinlemek isläp SMS ýolany ileşmemiziň sanyny girip berýäs. Olaryň atlary bilen tomoşaşlarymyzy tanış edýäs. Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Meret Kılıç Durduýew ýörüýtip, maşgala gadalar üçin aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde SMS ýollapdyr. Ahly welaýatynyň Rahat Agajanow, Balkan welaýatynyň Nurgödel Agaýew, Aşgabat şäherinden Gülsultan Ataýew, Ahly welaýatynyň ýaşaýjysy Ogultäç Nadarow ýörüýtip gepleşigimizde aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Mar welaýatynyň Bahar Ataýew maşgalasy, Daşow welaýatynyň Maral Toýlyow, Lewap welaýatynyň ýaşaýjysy Gülşat Amanurdyýew, Aşgabat şäherinden Maral Muhammedow ýörüýtip gepleşigimizde
aydın dinlemek istep SMS-lerini ýollapdyr. Bidem SMS ýollan iletişimden isteklerini kanagatlandırıp Baka Tayfun yerine getirecek. Dilber diyen aydın bilen gepleşimiz dowam edýär. Dinleň deýin jalyň goýbaýanlanjak aydym saada teşne kalplaryňyza ruhy lezzet bersin. Ay serim sana sada sallanır berdir Gülsün bu bulurun kumaynın gayrı dilber Didarı teşemin derdim ederdir Tedirin nuvuli patlı bahayrdir Sen bir açılan nuvula min hırıdayırdır Danışsa kılvat derdi dillerini acayip Verim şale dökülüp dürdülplerini acayip Ey ursun nedi çebilerin acayip Arı kemin ayrılmalı balların ey acayip Senin madanı vermeli gerek Bağlayın doğru diller Ah dillere Aşıkların adatı Aşıkların adatı oyun bilir bağlıdır Ey kökini etseler kereşne yunalıdır Birbirinin ıydığını ölüp gitser ağlıdır Sesi sokul olmayı bilbilin ovalıdır Yüde vurmuyor kışı gerek şarkı tutar o diye Ay anamın adamını alva salıp atsaların eri kimi donun belli bir nam yeter Ey diriktiğin tir kılıp uyan buyan iyisilerin mehtacini bir vay Mansur kimin atsalar Ardım şudralı ayşeler min güne tayrıdırlar
ayrı dilber Men Hurid ayrı dilber Mehrbany ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym taýdyň hormatly muşdoklary, siz Türkmene wasyla ýylymynda owaldy saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomoş etdiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda bolsa, Baqataýew sada neýitler bilen gepleşigimizde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdi. Waqyp owaldy saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanyny ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gelip ýerine ýetiren aýdymlaryň üçin köp sag bolsun aýdýas. Taýýarlan şertlerinde de başardyňyzdan, bildiňizden jogaplandyrmagy başardyňyz. Bunun meýlegem sunugy däleminde dörüjülük aleminde hemişe üstünlükler size yaran bolsun. Yerine ýetirýän joşuny aýdymlaryňyz, joşuny wadyňyz hemişe ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, owady sahnalarda elmydama ýaňlanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun Muhammed Ara, gepleşiňize çağırýanyňyz üçin. Bundan beýle halipalardan miras alan aýdymlary, täze aýdymlary işläp, halk köpçüligine ýetireriz. Biz ýaşlara şeýle ul mümkinçilik döret beren Türkmen halkynyň milli lideri, Kahraman arkadağımız, arkadağı serdarımızın cansa olsun, tutcan tutumlu işler elmudama ravaz alsın. Köp sağ olun Baqy, bizim sizin arzuwlaryňyza goşulýas. Sunugy dörüjülük aleminde diňip, üstünlikleriň ýaranmalyny arzu edýäs. Gepleşigimiziň dowamında sizin ýerine ýetiren aýdymlaryňyza da sadanlarlyk eden, sadany ýitlemede de köp sağ bolsun aýdýas. Elmudama joşuny sağlaryňyz ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny hemişe bedäp dursun. Sağ ol Muhammed Ara. Mehrbany ileşler, hormatly tomoşaçylar, biz owaldy saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanyny geçirip gutarýar. Gepleşigimiziň ahyrynda bolsa, ýene bir ýola milli medeniýetimizde sunuň otamyda çäksiz sarpa goýan Türkmen halkynyň milli lideri, Kahraman arkadağymyza, arkadagy serdarymyza tüýsürekden alkyşlamyzy aýdýas. Kahraman arkadağymyzyň, arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işler elmydama rowaşyklary beslensin. Ýurdumyzda hemişe toýlarymyz, bayramlarymyz bolsun. Toýlarda, bayramlarda joşuny aýdymlar sağlar hemişe belent ýanglansyn. Ýene-de Türkmen wasyla ýylymynda diýdarlaşýan şak, hoş, sağ olun.